Kazakstanda 2 ýanwarda ýangýç we tebigi gaza gelen baha artış sebäpli çykan protestler Premier Minister Askar Maminy we onuň hökümetini istifa etmäge mejbur etdi. Prezident Tokayew öňkü Premier Ministriň ýerine Alihan Ismailowy Premier Minister hökmüne belledi. Protestçiler we polisiýanyň arasynda çykan çakmışyklarda birnäçe protestçi polisiýa tarapyndan provokator aýplamalary bilen saklandy. Protestiň çykan gijesi internet aragatnaşygynda hem näsazlyklar ýüze çykdy.